Mähriban diňleýjilerim, men siziň ýetip gelen Täze ýyl baýramyňyzy gutlaýan. Gutlamak bilen berk jan saglyk, agzybirlik, Ysgal-döwletlik arzuw edýän. Allajan her biriňiziň janyňyz sag bolsun. Täze ýyllar düşümli ýyl bolsun, yrsgally, bereketli ýyl bolsun. Täze ýyllar gutly bolsun. Hany aýt ýatlaýaňmy senem meni Men bolsa söýýän ýürekden seni Ýadymda duşuşan ýerlerimiz Unudyp bilmen men seni.